Türkmenistanda maska giymek düzgünni bozanlygy üçin ilat gaty iýdirlenýär. Reýtler, tutsaglyklary we jerimeler tutuş ýurty boýunça amalaşdyrylýar. İçerki täýat gadagançylygy güýçlendirilýär. Saglyk idaralarynda işgärleriniň sany azaldylýar. Türkmenistanyň häkimetleri ilata köpçülük ýerlerinde maska takynmagy maslahat berýän hem bolsalar sebäbini düşündirmeýärler. Soňra talaplaryň ýerine ýetirilişine gözegçilik edip, indi düzgüni bozanlary köp cezalandyrýarlar. Şu gün Joramyň adamsy awtobusly barýarka Oğuzhan köçesinde jerime salyndy. Ol maskaly diýene maska bütün burnuny ýapmandyr. Raýat eşikli birnäçe ýigit awtobusa girip hiç hili resmi nama görkezmezden maska rejimini bozanlygy üçin birnäçe adamy tutup alyp gitdiler. Görnüşýärli bular Harwa Akademiýanyň we Polisiýa Akademiýasynyň kursantlary diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylaryndan biri 17 noýabrda habar berdi. Düzgüne bozanlar tutulan soň polisiýa bölümine gidilýär we olara jerime salynýar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, indi saklanan adamlaryň maglumatlary kompýuterlere girdilýär. Ýöne төлenen jerime barada olara hiç hili kwitansiýa berilmeýär. Ilkinji gedek düzgün bozanlygy üçin 21 manat tölemeli, hema kwitansiýa berilmeýär. Düzgün bozanlar kän köpüsi erkek adamlar aýal gyzlary gowy etmesin diýip köp saklamaýarlar diýip habarçymyz aýdýar. We ol aýallaryň köplen gaharlanýandyklaryny we hukuklaryny talap edýänliklerini, şu sebäpden polisiýa işgärleriniň köplenç aýallaryň ýanyna barmazlygy makul bilýänligini bellidi. Azatlyň Aşgabatdaky ýene bir habarçy adamlaryň öz öýleriniň howlusynda polisiýa tarapyndan saklanýandygyny habar berýär. Bir tanışymyň ogly kakasynyň resmi namalaryny awtologdan alyp getirmek üçin howla çykdy. Şol pursatda Polisiýa Akademiýasynyň kursantlary ýetkinjigi görüp golaýdaky polisiýa bölümine alyp gitdiler diýip habarçymyz aýdýar. Maskalaryň giyilmegine gözegçiligiň güýçlendirilmegi noýabr aýynyň başynda hatam puhtalandyrylypdy. Aşgabatda maska rejiminiň berja edilmegine gözegçiligi polisiýa işgärleri we harby okuwjalarynyň kursantlary amalaşdyrýarlar. Türkmenabadda reýtleri häkimligiň, polisiýanyň we sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň işgärlerinden düzülen ýörite toparlar amalaşdyrýarlar. Marda polisiýa işgärleri bilen bilelikde mektep mugallimleri hem bu işi berja edýärler. Mundan başga da yerli mektepleri mugallimleri birnäçe gün bäri köçelerde patrullyk edýärler. Jemgyýetçilikde maska giymek talaby iýul aýynda bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň saparyndan soň başlanypdy. Halkara bilermenleri şonda Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi teklip edipdi. Türkmen häkimetleri ilatyň arasynda koronavirus alamatly keselçiligiň ýaýramagyna, şol sanda ölümüň bardygyna garamazdan bu keseliň ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýärler. 13 noýabrda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda koronavirusyň ýoklaşmagy bilen baglanşykly ýekje hadisanyň da hasaba alınmandygyny ýene gaýtalady. Ýöne sentyabr aýynda ýurdun ýolbaşçylary global koronavirus pandemiýasynyň agyrdygyny ikrar edipdi we şonda saglyk işgärlerine goşmaça ýeňillikleri wada beripdi. Azatlyň habarçysy wada berilen kömek pulunyň ýerine indi paýtagtyň saglyk işgärleriniň töleksiz ruhsada iýerilýändigini aýdýarlar. Aşgabatyň halkara kardiologiýa merkezinde şepagat uýalary töleksiz diňjalysy iýerilýärler. Işiň we hastalaryň köp bolmagyna garamazdan şeýlelikde şepagat uýalarynyň bir bölegi bir aýlyk diňjalysdan soň işe gaýdyp geldi. Başga da 7 adam şol şertlerde indi öýlerine iýerildi. Mundan başga da olara hatda arda ýazmagyň zerurlygy hem ýok. Bir gün öň işgärleri jaň edýärler we olaryň erteden işe barmaly däldigini duýdurýarlar diýip habarçymyz bu ýagdaýyň beýleki saglyk merkezlerinde de bardygyny aýtdy. Azatlyk radiosy bu habar berilýän ýagdaýlar barada Türkmenistanyň resmiýetlerinden we Saglygy saklaýyş ministrliginden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda raýatlaryň ýurdun içinde seýahat etmegine degişli şertler hasam agyrlaşdy. Marda etraplaryň arasynda seýahat etmek gaty kyn saglyk ýagdaýy barada poliklinikadan resmi nama almaly, uzakdaky owalara asla baryp bolmaýar. Şäherde işleýänler her 10 günden bir gezek keselhanadan we işleýän ýerinden spravka almaly bolýarlar. Köpler nire barjagyny we näme etjegini bilmeýärler diýip Azatlyň mardaky habarçysy 17 noýabrda gurrun berdi. Noýabr aýynyň başyndan beri Türkmenistanda ilatyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçilikleri hasam çäklendi. Welaýatlariň arasynda awtobus we demir ýol gatnawy ýatyryldy. Habarçymyzyň sözlerine görä, häzir marada köpler gije bir kanun hereket edýän awtologlaryň hyzmatlaryndan peýdalanmaly bolýarlar. Gijelerine taksiler işleýär, bahasy adam başyna 600 manat. Hoply we gymmat bolýanlygyna garamazdan umytsızlyk sebäpli köpler mundan peýdalanmaly bolýarlar. Şeýle başga wada gatnaýanlaryň arasynda hastalar we onkologik keselleri bejermek
üçin barýan çağalar hem köp diýip habarçyma daýdýar. Mundan özal habarçylarymız Türkmenistanyň hökümetiniň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin çäreleri 1-nji noýabrdan başlap hasta güýçlendirmegi planlaşdyrýanlygyny habar berdi. Kizara Türkmen häkimetleri Türkmenistanda koronawirus çäklendirmeleriniň täze ilaçenli güýjünde saklanjakdygyny habar berdiler. Türkmen demir ýollary kompaniýasynyň resmi web sahypasynda otly gatnawynyň işläp başlamajagy barada gysga habar çap edildi. Resmiler telekeçilerden yetimler üçin meýletin ýardam talap edýär. Lewawyň administrativ merkezinde we Farabda häkimetler telekeçilerden yetimler we maýyplar öýleri üçin mejbur haýyr sahawat talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. 13-14 noýabr günleri Türkmenabadda, 15 noýabrda Farabda häkimet wekilleri ýerli telekeçiler bilen duşuşuk geçirip olardan yetimler öýüne we mümkinçiligi çäkli çağalar öýlerine saklanýan çağalar üçin pandemiýa wagtynda ynsanperwer kömek sorady. Häkimlik resmileri Türkmenabadda we Farabda telekeçiler we gurup raýatlar bilen ýygnak geçirip olardan Türkmenabadda ýerleşýän yetimler öýüniň azyk, pul we derman üçinçiligine kömek etmegi tapşyrdy diýip habarçy aýtdy. Bir näçe Farably telekeçiniň ýygnakdan soň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, resmiler karantin döwründe ynsanperwer kömek bermegiň her bir lewaply baý adamyň borjudygyny düşündirdi we olaryň eden ýagşylyklaryny hasaba alýanlyklaryny ma'lum etdi. Edilen ýagşylyklary hasabalar syp resmiler boş wada berdiler diýip bir Farably telekeçi anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýlek tarapdan türkmen resmileri lewapda telekeçilerden sorulýan haýyr sahawat barada döwlet medeniýet serişdelerine çykyş etmeýär. Şol bir wagtyň özünde döwlet mediýasy ýurdun ösüşleri beslenýänligini tekrarlaýar we yetimler öýüniň azyk, derman we pul mätäçligi barada habar bermeýär. Lewapda geçirilen ýygnaklarda da häkimetler ýurdun başdan geçirýän ykdysady kynçylyklaryndan dilýarmandyr. Resmiler azyk gytçylygy hakda Türkmenistanyň ykdysady çökkünligi başdan geçirýänligi barada hiç bir söz aýtmandyrlar. Gaýta bedew wady bilen ösüşe barýar diýen mazmuny sözler aýdylyp arkadagy öwüpdirler diýip habarçy ýygynaga gatnaşan telekeçilere salgylanyp habar berdi. Eger hakykatdan ykdysadyet ösýän bolsa yetimler öýüne we mümkinçiligi çäkli çağalar öýlerine saklanýan 2000 töwereg çağı azyk gytçylygyndan we derman ýetmezçiliginden kösenmedi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady sapyr diýip üýtgedilen Lewaply telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy häkimlik resmiýetleriniň Lewapda telekeçilerden talap edýän haýyr sahawatynyň soraýan pullarynyň möçberi barada maglumat berdi. Onuň sözlerine görä resmiýetler her bir telekeçiden we guruply adamdan 20-30 miň manat möçberini çağalar öýlerine meýletin haýyr sahawat eçilmegi berk talap edýär. Olar bu serişdeleriň yetimler öýleriniň azyk we derman üçinçiligine sarp ediljekdigini aýdýarlar. Habarçy telekeçilerden sorulýan kömegiň diňe bir haýyşdan ibaret däldigini, bu talaby berjaý etmedik telekeçilere gytaklaýyn haýwat atylandygyny, sebäbi munyň telekeçileriň arasynda öz bizneslerini hup awalmak gorkusyny döredenligini habar berdi. Bu bolsa sorulýan haýyr sahawatyň meýletinligi ýa-da däldigi babatyna käbir soralar döretdi. Telekeçiler sorulýan pulu tapşyrmadyk ýagdaýynda öz işlerini we bizneslerini uly problemalaryň döremeginden gorkup pulu geçirdiler diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Lewapda häkimlik resmiýetleri şeýle ýygnaklary öňümizdäki hepde büdjet edaralaryny geçirmegi we olaryň her birinden 100 manat möçberini pul ýygnamagy planlaşdyrýar. Türkmenabadda we Farabda her bir guruply telekeçiden 20-30 miň manat möçberini, döwlet edaralaryndan 100 manat möçberini talap edilýän ynsanperwer ýardamlar Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýitileşip dowam edýän wagtyna hem de pandemiýa sebäpli ýurtda dürli çäklendirmeleriň saklanyp galýan wagtyna gabat gelýär. Mundan ozal türkmen häkimetleri aprelyň ahyryna ýurdun günnägor sebitlerine oturan harasatyň ýany telekeçilerden Lewap we Mar welaýatyny dikeldiş işler üçin haýyr sahawat talap etdi. Tinçlere görä Türkmenistanyň haýyr sahawat iş hakynaky kanuny döwlet häkimiýeti daralaryna hem de ýerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna haýyr sahawat kanunlaryny esaslandyrmaga ýa-da oňa gatnaşmaga ruhsat bermeýär. Ýöne kanunçylyk meýletinligi we kanunylyga esaslanýan haýyr sahawat
işini goldaýar we kepillendirýär. Ýurtda pandemiýa döwründe ýetim çağalara edilýän haýır-sahawat döwlet medpugatyna görä döwlet başdan derejesinde üns merkezine çekildi. Döwlet telewizionysyna görä prezident Berdimuhammedowyň özü geçen tomuz balyk tutup ýetim çağalaryna harlady. Iýulyň ortalaryna döwlet telewizionyasy prezidenti ilki bir kölüň kenaryna ýüzü maskaly balyk tutýany görnüşde görkezdi. Soňra onu tutan balyklary bilen enatasy çağalaryň naharlanyşyny görkezdi we ýetim çağalaryň prezidenti okaýan alkyşlaryny eşitdirdi. Balkanyň häkimetleri işsizligi, döwlet dukanlaryndaky adyk gyçylygyny, bankomatlardaky nagt ýetmezçiligini we olaryň öňündäki nowatlary beýleki sebitlerden gelen içerki migrantlary welaýatdan çykarmak arkaly çözmäge synanşýar. İşsizlige, adyk we nagt krizisine garşy görülýän bu çäräniň çäginde polisiýa öýleri aýlanyp içerki migrantlary gözleýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 noýabrda Balkan welaýatyndan habar berdi. Şu günler Türkmenbaşy we Balkanawat şäherleriniň polisiýasy başga welaýatlardan gelen raýatlary sebitden çykaryp başladylar. Olar bu şäherlerde diňe Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň ýaşap we işläp bilýändigini aýdýarlar diýip içerki migrantlaryň we polisiýa işgärleriniň ençemes bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri akşam saat 8-den soň duýdansyz öýlere aýlanyp jaýda ýaşaýan raýatlaryň pasportlaryny barlaýarlar. Eger raýatlaryň ýazgyda duran ýeri başga welaýatda bolsa onda olar polisiýa bölümlerine ekidilýär. Polisiýa işgärleri olara bu ýerden nädip gitseňiz gidin, eger ýene bir gedek ele düşseňiz gaty görmäň diýip haýwat atýarlar diýip habarçy Balkanda Lewap we Mary welaýatlaryndan gelen müňlerçe raýatyň işleýändigine, olaryň bazarlarda araba sürüp tam süpürji bolup ýa-da guruluşykda işläp gadanç edýändigini hem belledi. Polisiýa işgärleri bu çäräniň sebäplerini işsizlik, döwlet dukanlaryndaky adyk gyçylyk we bankomatlardaky nagt ýetmezçilik bilen düşündürýärler. Dukanlarda adyk çäkli bolandygy sebäpli polisiýa işgärleriniň aýtmagyna görä, şäheriň resmileri olara içerki migrantlary welaýatdan çykarmagy tawşyrypdyrlar. Şeýlelikde dukanlaryň, bankomatlaryň öňündäki nowatlary azaltmak maksat edinilýär. Şeýlede polisiýa işgärleri häzir bu sebitin öz ýaşaýjylaryna iş adyk kömeginiň gerekdigini aýdýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy ýurtda indi ençeme aý bäri dowam edýän karantin çäklendirmeler sebäpli Türkmenbaşy we Balkanawat şäherleriniň ýaşaýjylarynyň ykdysady şertleriniň erwetleşýändigini hem aýdýar. Ol muňa karantin çäreleriniň çäginde köp kärhanalaryň şol sanda niwiti gaýtadan işleýän zawodyň, hadar balyk açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň we ençeme mihmanhananyň işiniň durdurulmagynyň sebäp bolandygyny belleýär. Müňlerçe Balkanly işini ýetirdi. Häzir köp adam işsiz öýünde otyr. Bu bolsa adamlaryň maddi ýagdaýynyň erwetleşmegine we arzan adyk önümlerine bolan talabynyň ýokarlanmagyna getirdi diýip habarçy gurrun berdi. Adatlyk radiosy beýan edilen bu ýagdaýlar barada Balkan welaýat, Türkmenbaşy we Balkanawat şäher häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri döwlet dukanlarynda adyk bankomatlarda nagt ýetmezçiligi dowam edýär. Munyň bilen bagly olaryň öňünde uly nowatlar saklanyp galýan mahaly ila dürli kösençliklere sebäp bolýar. Adatlyň habarçylary pandemiýa sebäpli ýurdun serhetlerinde gatnawlaryň täzeden düzgünleşdirilmeginiň we welaýatlaryň arasyndaky hereket çäklendirmeleriniň adyk hemde maliýe ýetmezçiliginiň hassa ýitileşmegine getirendigini habar berip gelýärler. Bu aralykda Balkanly habarçymyz içerki migrantlara garşy görülýän bu çäreden soň her gün ýüzlerçe Marylynyň we Lewaplynyň öz welaýatlaryna dolanyp başlandygyny hem aýdýar. Onuň sözlerine görä içerki migrantlar hereket çäklendirmeler sebäpli jemgyýetçilik awtobusunda, otluda ýa-da takside öz ýaşaýan ýerlerine gidip bilmeýärler. Şol sebäpli dürli kösençlikler bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Geçen hepde Türkmenbaşydan Türkmenawat şäherine gelýän çäm transportyň adyndan 30 sany görnüşine mündüm. Serdardan Ahalyň çägine çenli pagta daşaýan traktoryň tirkeginde, pagtanyň içinde, soňra bir çopanyň köne mototsiklinde geldim. Arçmandan Göktepe-çenli aralygy mal bazaryna mal alyp barýan üstü açyk, zil kysymly ýuklawynda geçdim diýip Faraply Baba Murat habarçymyza gurrun berdi. Ol öz ýaly başga-da 8 ýoldaşynyň şeýle usullar bilen Lewap'a gelendigini aýdyp, howanyň temperaturasy 3 gradusa çenli ýetýän şu günlerde onlarça kilometr ýoly piýada ýüräp geçmeli bolandyklaryny hem belledi. Ýurt häkimetleri we mediasy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada hiç zat aýtmaýarlar. Türkmen hökümetiniň hasabatlarynda diňe ýurdun ykdysady ösüşini görkezýän sanlar öňe sürülýär.